Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy azyk üçünçüligi bilen bagly dürli etmişlerde esasy hem ilata arzan bahadan berilýän subsidiýalenen önümleri bir kanun ýerlemekde we korrupsiýada aýplanyp türme tutulgyny hökm edilen eli gandally we öz-özlerine garşy görkezme berýän raýatlaryň towuly çykyşlaryny görkezdi. 5-nji maýda prezident Serdar Berdimuhammedowyň hem gatnaşmagynda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisiniň dowamında ilada arasında payok atlandırılan degislilikte ardan bahadan ve çäkli müçbirde satylýan un ýaly ilatın günüwirin sarp edýän itaatı azyk önümlerini bir kanun ele geçirmek boýunça ýüze çykarylan jinayetler barada hasabat berilse-de, ýurtdaky ykdysady krizis sebäpli gurupdan düşün ilatyň bu önümlere bolan garaşdyrlygynyň sebäpleri barada hiç zat aýdylmady. Galy berse-de Azatlyň habarçylary Entekçi Berdimuhammedow martda prezident bolmazyndan ençem aý ozal döwlet idaralarynda we dukanlarynda giňgerimli barlyklaryň geçirilýändigini, bularyň netijelerini hem Serdaryň häkimete geçmeginden soň äşkar etmek meýilişdirilýändigini belläpdiler. Pensiýende gün geçirilen mejlisde baş prokuror Batyr Attaýew Sowda we Daşary ykdysady aratnaşyklar ministrliginde korrupsiýa hem de paraxorluk bilen bagly ýol berilen jinayet işleri boýunça geçirilen derňewleriň netijeleri barada hasabat berdi. Ol ýakynda Ahal welaýatynyň Aşgabat şäheriniň Sowda bölümlerinde dukanlarynda geçirilen barlyk teljirme işleriniň netijesinde uny ösümlik ýagyny açyk sowdadan gidilip gymmat bahadan satan raýatlaryň ýüze çykarylandygyny aýtdy. Halka ardan bahadan yerlenýän uny göz dikip, mukaddeslige hyýanet edip, ogurlap jinayet edýän adamlar ýüze çykarylýar. Baş prokuroryň hasabatynda welaýat we itirap alyjylar jemgyýeti birleşiginiň başlyklary, ammar müdiri, satyjy ýaly wezipelerde işlän 14 raýatyň atlary agzalyp, olaryň 4-üsine 20 ýyl, birine 15 ýyl we 9-syna 8 ýyl türme möhleti berildi. Mundan başga da aýplanýanlaryň jinayetçilik ýoly bilen gazanandygy aýdylýan uly mukdardaky pul serişdileri, gymmatbaha uluglar görkezildi we ele geçirilen serişdileriň döwletiň haýryna geçiriljekdigi ma'lum edildi. Döwlet telewizionyasy eli gandally saklananlaryň aglap, sultanda öz-özüne hem garşy görkezme berýän video çykyşlaryny görkezdi. Hukuk toporlary Türkmenistanyň ozalky iki awtoritar prezidenti Sultanda häzirki ýurtbaş tutunynyň kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe hem giňden ulanylan bu tejribeleri adamyň mertebesini kemsitmek hükmünde tanqidleýärler. Prezident Serdar Berdimuhammedow munyň bilen baglylykda eden çykyşynda sürü aksaksız bolmaz diýen nakly hem dile getirip, korrupsiýa, paraxorluğa garşy görüşmek boýunça döwlet siýasatynyň alınıp barylýandygyny aýtdy. Döwletiň we halkyň emlägini ogurlan bu doýmaz dolmaz paraxor jinayetkarlar. Diňe özleri maskara bolman, eýsem olar öz maskalarynyň, dogon garnaşlarynyň hem ýüzlerini ýere salýarlar. Paraxorluň soňuna çykmak baradaky bu görnüşli çykyşlar türkmen ýolbaşçylary tarapyndan ýygy-ýygydan edilýär. Emma azatlyk bilen söhbetdeşip bolýan ýerli ýasaýjylar iş ýüzünde ýurdun tas ähli pudugynda alym berimiň hökm sürýändigini aýdarlar. Transparency International guramasynyň 2021-nji ýylyň netijeleri boýunça geçen aý çap eden hasabatynda Türkmenistana korrupsiýanyň derejesi boýunça mümkin 100 baldan 19 derece berilip, ol 180 ýurdun arasynda 169-njy orunda ýerleşdirildi. Türkmenistandaky ýagdaýlary ýakyndan izarlayan synçylar häkimetleriň eli gandally ozalky resmiýetleriň towuly çykyşlaryny ýurtdaky bar bolan asyl meselelerden ünsiz olmak üçin görkezýändiklerini belliýärler. Pragada ýaşaýan türkmen ýazyjysy Hudaýberdi Hally dünýädäki iň bir awtoritar türkmen rejiminiň munyň bilen ýurtdaky kynçylyklaryň jogapkärçiligini öz üstünden aýyrmagy maksat edilýändigini aýtdy. Häzirki Türkmenistanyň edýän çäresi azyk gıtlygyny, harit gıtlygyny belli bir adamlaryň üstüne atmak, alyp satarlaryň üstüne atmak, şolary günäkärlemek bilen öz kemçiliklerini ýaşyrjak bolýarlar. Diýip Hudaýberdi Hally 6-njy maýda azatlyk bilen geçiren söhbetdeşliginde belledi we alyp satarlaryň diňe gytçylygyň bar ýerinde döreýändigini sözüne goşdy. Azatlyk ensemi ýyldan bäri döwlet dukanlarynda ardan bahadan goýurylan haritlaryň emeli gytçylygynyň döredilýändigini we ilaty berilmeli paýyň dukanlaryň arka gapsyndan restoran eýelerine, howpsuzlyk işgärlerine dagy uly mukdarda goýurylandigi barada dowamly maglumatlary berip gelýär. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady krizisi munyň bilen bir wagtda döwlet dukanlarynda ýitileşýän azyk ýeter etmezçiligine açaçan boyun almaýarlar.
Azatlygyň bu barada Sowda we Daşary Ykdysady Aragatnaşyklar Ministrliginden kommentari almak diýençiklary hem jogap tapmaýar.